Ay günüňiz batmaga. 60 ýylky 70 ýaşan soflar az galypdyr ay günüňiz batmaga. Çöl ýerlerde tazy görmän tilkiler hyýal eder ýatan şiiri atmaga. Bir kynçylyklar görmedik, öwüne taýa goklanmadyk. Tilki dagda häzir tazy görmändir, it görmändir. Ay şiiri kakwalarny aýtýar. Bir towar adamlar da häzir zady görmändir, öýünden çykmandyr. Ýöne şu ýatan ýerine ay palan zatlar men ederin, palan bolar diýip bir towar ham hyýallara düşýär edilýän tilki şiiri gurarnyň hyýaly da. Çöl ýerlerde tazy görmän tilkiler hyýal eder ýatan şiiri atmaga. 70 ýaşap ýat etmezler tobany, hormat bilen oýnadorlar kahbany. Kafirler kast edip ýyksa Käbäni, münkür geler agazyny satmaga. Görüň bu eýýamy bakyň gerdeşi, pakyra jebretmek zalymiň işi. Hak ýoluna dogry geden derwişi, goýmadylar öz halyna ýatmaga. Be eýýamy gördüpdir. Garyb adyma zulm etýäle. Bir gowy öz imany bilen gezip beren sofi ahun mollany da esen öz erkine goýanakla gapdany ızal keple bilen ýatmany goýanakla, turmany goýanakla zol yza gapdandan bolwaty. Aňyrda bir eýýam dünýäň geňdigi dämeýşi. Görüň bu eýýamy bakyň gerdeşi, pakyra jebretmek zalymiň işi. Hak ýoluna dogry geden derwişi, goýmadylar öz halyna ýatmaga. Yüregim sabyrdan gitdi garardan, yaman işdir bogoz bolmak ärden. Ärden kinel bolmak teleke iş. Bizara gelip men beýle diýardan, jür bolup men başym alyp gitmäge. Bizire ýurtdan, bizire milletden mene bizar bolup, inni özüm tekmil goşşandan piştadan gitmäge de razy boldum. Mahdumul aydar bahtım biweçdir, ganymym güýçlidir, ykbalym keşdir. Niýetim Käbedir, hyýalym haçdyr, ihlasym bar haçda wafyn etmäge. Niýetim Käbedir, hyýalym haçdyr, ihlasym bar haçda wafyn etmäge. Ihlasym bar haçda wafyn etmäge. Ihlasym bar haçda wafyn etmäge.